Salam ýaşlar, täze tokyň gepleşigini dinleýärsiňiz. Her hepde bolşýaly bugün hem studiýada siziň bilen men Sähram. Rap aýdymçylary öz näýileliklerini belli bir derejede rap aýdymlarynyň üstünden aýan edýärler. Siz öz näýileliňizde haýsy usul bilen aýan ederdiňiz diýen sorawa türkmen ýaşlarynyň berjek görüňlerini eşdirer. Ya makala yazmagy, üstü bilen beýan etsen bolar mukadder. Bu şuňky gepleşigimiziň esasy temasy bolar. Şeýle-de häzirki Türkmenistanda rap aýdymlarynyň dukanlarda satylmagynyň gadagyny barada habarçymyzyň berjek görüňlerini eşdirip, dukanlaryň satjylaryň äsasy ýaly Türkmen rapny satýan gadagyny var. Pragada ýaşaýan Gürgistanyň rap aýdymçysy bilen näme üçin aýdymsazyň rap uruny taýlap alanyny barada geçiren söhbetleşigimizde hem dikkatiňizi hödürler. В андеграунде, конечно, там выражают свои мнения, говорят плохие слова. Gepleşigimiziň ahyrına bolsa, geçen hepdeniň dowamında türkmen ýaşlarynyň internetdäki işçilik barada taýýarlan maglumatyny eşdirer. Studiýamyzda şuňky mehmanlarymyz ýokary bilimli dürli ýurtlarda dowam etdirýän türkmen ýaşlary Humay, Kerim hemde Adat. Ähliňizden gepleşigimize hoş geldiňiz. Şuňky gepleşigimizde günüňni etmek isleýän temamyz reperler hemde olaryň aýdymlarynda beýan edilýän näýilelikler. Soňky döwürlerde türkmen ýaşlarynyň käbirleriniň belli bir derejede häzirki durmuşa ýurtda alnyp barýan siýasaty, hökümete bolan öz näýileliklerini gytaklaýyn usul bilen, ýagny rep aýdymlar arkaly beýan edýän halatlaryna duş gelýär. Beýle usuldaşar ýurtlaryň käbirlerine eýän bar. Meselem Siriýada dowam edýän çakmyşyklar, Israil-Palestina dartynlygy ýaly dürli jedelli meseleler elalyan rap aýdymlary sosial ulamlarda näçe diýseň bar. Deňdoşlar, siz öz näýileliginizi bildirmek üçin haýsy usuly saýlardyňyz? Ýa-da mundan ozal bir ýagdaýdan, ýa-da bir wakadan, bir zatdan näýile bolupdyňyzmy? Humay, elbette vakalar, her zatdan näýile bolýar. Ýöne men esasan näýile bolanlarym. Okuda wagty misal üçin saçymyzy görüp tahrirde okumakda hemmäň mende ýaşy koýnak gelmek şebatlarda nägiledim men. Bundan başga durmuşda da masalamyz bilen käwak aram doganlarymyz bilen joralarymyz bilen terfesiýat biraz. Sağ ol Humay, öz pikirleň üçin. Kerim, Adat. Başysyn Adat. Doğrudan sayan belli etmişler. Repin özü dörenlerden doğrudan belli bir kıyımçılıkları, problemleri aydının fazlının belli bir ritmin üstüne şu vakti doğru var problemleri aydınlık için asıl dörenler şu an yada bir dören fazlının bir kıymetini görmüşüz. Bu yağda edip tutulan rapçilerine hem yavaş gelen vakitleri var. Bir neçe aydınlar var. Şu aydınlardan bizlere görünüşünde belli bir problemleri yüze çıkarıp aydılan yerleri öğrenken Türkmen rapçilerinin içinde. Eğer bana yazıp kalsa örneğiyle bildirdiğinden sonra misal için häzirki döwürde internet ve internetin senin bilmedim belli bir yerlerde komentarlar ya belli bir makale chat etmeyi makale yazmagy üstü bilen hem beýan etsen bolar mukadder. Hatta eğer sizin gepleşiginize ýa-da sizin radioňyz bilen belli bir derejede görünmeşlik edip käbir soralara jogap bermekligiňiz hem näýilelik bildirmeň bir protest ýaly bir görnüşi diýip Sağ ol Adat, öz garaşlaryňy biziň bilen paýlaşanyň üçin. Kerim, sen bu barada näme pikirde? Ýani sen mundan azal bir zatdan ýa-da bir wakadan, bir ýagdaýdan näýile bolupdyňmy? Näýile bolundyk, näýile bolýan zat kän bolun. Esaslaryny sanasaň Kerim, esasy meselem ýatdan çykman kelläňde galan. Humayň başlaýşy, humayň başlaýşy okudan başlasak, aýtakyda da näýile dip geýilmesine geýlen, oktoň beýle näýile dowalman bir tarapdan bir türkmençilik ösýär diýip. Ýöne ýogara çykarmaklary, ýogara çykarmaklary şäherden 6-njy ýyl terdary bolup bitmeli. Aşağıdakilerden näýile bolýan muallimler da aýdylýar. Mesela didar şodatlardan ya da timorlarım nämesin gayrat edin gelin da kötüşanyalar awşlar datlar gelmesene wagt görmän da çanyalar pikir koýar sapaňlara çanyalar datlar näýile bolýar. Ay başga ýetmiş näýile bolýan diýip ay abyşy problemler kymkala okuýar bolan zadyň näme de bolsa orta mekdep oturýanlar kän ýokary bilime almalar sany az olan bir rade. Son näýile bolýan esasam şu ýaşlarym köp seraýagyň süýlen
Şol aýdýarlar meselem gödäwçilik işlerlerine diýjek bolsalar egni ýyllarda dikkat berýärler, ýa-papatly dikkat berýärler. Ondan hasy ýokarraklara diýjek bolsalar faraonlar we dikkat berýärler şolara. Şoňa şolan ýalaýdymlar hem ýaşlygyň hemme ýaşlygyň problemasy birrakda Türkmenistanyň hemmesiniň aýdymyň bilen bir şolo diňleýärler we däresoň çeýtlägiler goşdan her kim tapdyr berýär. Ýani gönläp aýtmagy elbetde bolýar. Sağ ol Kerim, beren görüňleň üçin. Indi müşahede biziň adatlaryny.com web sahypamyzda ýörüte täze tokdan başlanan bölüme geçişen käbir tesvirleri siziň bilen paýlaşmakçy. Ana ballyk hajady bilen tesvir alynan bir okuyjymyz eger gaharmy etiren adamy edere güýjüm etmejek bolsa grafiti. Eger ol özüm ýaly bir bolsa arka gaýşaryp gepleşen bolany diýip öz garaýşyny beýan edipdir. Garawmady bilen tesvir alynan ýene bir okuyjymyz bolsa gaharyn gelse-de näýileliň aýdyp bolany biziň ýurdumyzda. Bizde adama bolan basyş ýokurdan başlaýar. Öňrek gören bir suratym barada aýdaýyn. Suratda ilki prezidentiň ministrlere gyýryp duran görnüşi bar. Soň her kim ministrler gelýärdi ornwasarlaryna gyýrýarlar. Ornwasarlar hem gelip işärlere hem öýüne baryp çaýasyna gyýrýar diýip şeýle bir tesvir galyrypdyr. Indi sizden sorasym gelýär Kerim Azat hemde Humay. Siziň pikiriňizçe näýileliň dörümegine näme sebäp bolýar? Mesela näýileliň dörümegine bir topar misallar bar da ýöne ýanky okujynyň ýazyp geçişýärler. Bir gezip geçen ýylda Türkmenistan'da bizim teorimizden prezident geçýärmiş diýip habar ýeren bolmaly. Gaý maşinlar aýlanyp başlady. Köçäň arasynda duran ahly maşinlary birinji aýrym diýip aýtdylar. Gronko говорителler vakti iştiler ýaly. Hiç kim eşdenok da giýjän ýer kim öňe ýetdi olanlardan geçip ötürdik. Soňundan ýanky gaý maşiny sen ýeňine näme maşyny ýörüp nomerlaryny aýdyp maşynyň agzyndan geleni söýüp ýörýär. Ondan soň adamlar çykyp maşyny ýa men owlymlar size anlaryp. Dönem ýol başlaýar. Ýa-da bilemokda ýygyňdan sok bir maşyny ýurtdaýlar näme Ne misal üçün şunýala ýagdaýlar näýileliň görmegine getirýär. Ýa-da okujymyň aýdyp geçişýärler, misal üçün gaýlar gelip halkyna media gaýlaryň üstünden gaýlary serýär. Ýa-da oňa prezident ýa-da oňa şonýala bir-biriniň soňuna da ýene dämkin münakat, halkyna edil hapa sözler bilen söýüp ýörýär gaýlar gelip. Şonýala ýagdaýlara özüm gözümden görüp bu şeýle. Indi sen pikiriňçe adat şeýle ýagdaý dörenä şolary bolan näýileligini halk nähili aýan etmeli. Edil her kaydan ýagdaýynda. Men özümde şonýal ýagdaý bolan bolsa, aýan etmek üçin iki sana Kur'an masal edip moçeteli bagdy bunlara ganyp goýardy. Şuna bundan bir metod däl, ony döwlet görüşinde görüşmeli. Döwlet edem halkyň gaý gelip maňa plandat diýeni gerek däl hiç kime sebäbi prezidentiň ýolmary salýarlar. Zaten kyn näme etmek üçin bir ulakan bir virus ýaly görnüşde hemme kişiň agdyna diline getirmeli. Internetde şu daktar barada köpürak aýtmaly. Soňky döwür Hudaýa şükür Türkmenistanyň ýokardaky adamlary internetde näýeler görýärler. Käwat belli bir misal üçin çygyň gelgetleşikler täsir edip bilýär. Şoň bilen misal üçin peýda takmam şoňal bir tema çylaýsyn. Diýmek sen pikiriňçe adat problemaly meseleleriň üstünde köpräk işlenmeli diýjek bolan. Şeýlemi? Elbetde. Türkmenistanyň içinde o meseleleri ýaýmaga hiç bir gural ýok. Televizorda neşe prezident gowy, gazetde neşe prezident gowy, radioda neşe näzak gowy bilýärler. Şoň üçin bir öz başlardan bir zat gural gerekde, ola mysal üçin internet belli bir saýtlar ýa-da siziň radioňyz ýa-da radiolar ulakan bir internet format edip bilerdi. Humay, onda sen pikiriňçe näýileliň dörümegine näme sebäp bolýar? Men tümsün azatlygyň, erkinligiň bolmamazlygy sebäp bolýan kadän menen. Taşyna ýöne keje ýogara çykararlar diýdi. Iňňe kynsalma. Şoňa bir çykdyk gelýärdi. Eden oklar malumlar. Bizim özlemem ýokdy. Erkin özüm ýemek bilen doktor tokman çykmaly, çykarmaly. Misal ýöne köy mene şu kadän. Kerim, sen pikiriňçe näýileliň dörümegine näme sebäp bolýar? Men pikirimçe näýileliň dörümegine meselem geçen ýyl Türkmenistanda baktım. Dem wagdarlarda ya aeroportlarda biletler meselem az bolmagy bir ýerge çek bolsalar goýberlenok. Şo datlar bir adamlarda näýilik görýär.
Olum ýene ýanky azadlyň aýdyşy adam ýokurdan başlaýar. Hemme zat ýaşa tesir goýan zat okujymyz ýaly. Hemme zat ýokurdan başlaýar. Olar birat köpürägänmeli, ol belli bir bölüni oňa geçilmeli, ol oňa geçilmeli. Şoňa sistema urlanma. Onuň ýa-da ýene azadyň işi adam halka gelýär. Şoňa zatlarda ne ýelet başlaýar bu halaýanda. Ne Adat Kerim hem de Humay. Ne üçüňizem şu häzirki wagtda daşary ýurtlarda ýokary bilimini dowam etdirýäňiz. Bilşiňiz ýaly näýilelik ähli ýurtlarda bolýar. Ähli ýurtda dörep bilýär. Siziň ýaşaýan ýurtlaryňyzda halk döwletiň alyp berýän siýasatinden ýa-da ýurtdaky problemalardan, sosial problemalardan ýa-da sosial kemçiliklerden näýile bolan ýagdaýynda öz näýileligini nähil aýan etýär siziň ýaşaýan ýurtlaryňyzda? Men Türkiýede okaýan, ben de bir zat eger döwletin alyp barýan siýasaty bolsun, döwlet barada näýileleri bolsun, bular tutlar hemmesi neme tutýarlar, köçe tutýarlar, obat edýärler, protest edýärler, hemmesi ýörep, suýuryp zat edipdiňmi? Näme dat eger neme diýen bolsa, öýlerini näme dat nägile bolsalar böyle tutýarlar. Sağ ol Humay, öz okuyan ýurdundaky tejribeleri biziň bilen paýlaşanyň üçin. Azat Kerim, siziň ýaşaýan ýeriňizde nähile? Mesela şimdi Hudaýa şükür men ýaşaýan döwletinde, häzirki ýaşaýan döwletinde başda pressa var, başda çapkanalar var, başda telewiziýa var, başda media var. Umman aýdymyzy. Bu medialar işlenip gadis genişi alıp, görüşi alıp gelýär. Mesela şimdi belli bir ministeriýa bir deputat ýa başga bir ýerde belli bir zat tutulan bolsa ýa aýaly barka başga bir ýaşaýan görülen bolsa ýa-da düşürýärler, suratyny ýalar. Bular belli bir derejede mesela şimdi deputatyň özüni moral normalardan başarda bir görnüş tarap barýanlygyny bildirilýän näýilelik bolup biler. Bundan başgadan bir şeýle diýalak, mesela şimdi ýa-da Ukrainada waka boldy, tutuş döwleti çarşdylar. Oňa men pikirimçe halkyň şeýle adam saýlamany ýa hukuky bar diýip pikir edýän, öz näýileligini bildirmäni islam haky hukuky bolmaly pikir edýän. Sağ ol Azat, öz garaşlaryňy biziň bilen paýlaşanyň üçin. Kerim, men okdan şeherimde arada şeýle adamlar näýile bolmaly bir uly sosial setlara da çykdy. Bir köçäni giňelçek bolýar, o köçäni giňelmek üçin bir tarapyna ýokary wezipeli adamyň magazinlarda atlary durdy, bir tarapyna da agaçlar ýaşaýlar. Soň köçäni başda agaçlyk tarapy agaçlar kesip köçäni giňelçek bolýar. Şonda şu taýda ýaşaýan adamlar birinji agaçy kesip uranlaryna göni çykyp agaçlar kesirmän, näme agaç kesýäňi, ana o duran magazinyň duruşyk, birat magazinler iýga süýşürip bolýar, şeýle pulsyny tapyp adamlar şol öz ýaşaýan ýeriniň agaçlaryny kestirmän, gaýtam duran magazinler iýga süýşürip şeýle köçäni giňetdiler. Adamlar bu ölçüge diýjek bazıny ýerse, şoňa özüni gorap, öz pikirlerini, öz nägileliklerini aýdyp bilýärler. Şuň takside gidip barýarsam, sürüji radio dinläp barýardy. Soň menim şeýle dinläp, bunu efirde bir ýokary wezipeli bir adam göni efire çağırtdylar. Nomer aýdýarlar. Adamlar jaňa dip öz nägileligini, öz problemlaryny başlana sorag berýärler. Olara da şeýle soralar berip oturýanda sürüjem aý dogry sorag berdi, gowy sorag berdi diýe, o ýokary wezipeli şu adamlara jogap berýärler. Kerim, Humay, Adat gepleşimde atnaşyp beren gurulmaňyz üçin köp sag bolun. Sağ olun. Sağ olun. Sizem salamanjak gaň. Sağ olun. Ýaşlar, deňdoşlarymyz Humayň, Kerimiň we Adatyň beren gurulmaňyny dinläp, olaryň garaýşlary bilen tanyş bolýaňyz. Deňdoşlar, siz hem öz garaýşlaryňyzy gepleşimde atnaşyp biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isteseňiz, biziň hat, email belgisi adatradio.org email adresimizde hat uradyň. Özümiz siziň bilen habarlaşarys. Türkmenistanyň dukanlaryna ýa bir näçe wagtdan bäri aýdym sazyň rep uruna değişli CD diskleri satmagyň gadagyny aýdylýar. Eýsem bu ýagdaý edil häzirki wagt nähili. Şeýle-de gadagynyk bar bolsa, bu gadagynyk diňe türkmen repçilerine değişlimi ýa-da daşary ýurdun repçilerine de değişlimi? Men bu soraw bilen gyzyklanyp aşawata habarçymyz Murat Gurwandan bu ýagdaýy anyklaşdyrmagy haýyş etdim. Murat paýtagtyň CD disk satýan dukanlaryny aýlanandan soň onuň bilen söhbetdeş boldum. Häzir şol söhbetdeşleýäçäs.
Murat, mundan bir näçe ay odol beren maglumatlaryňyzda Türkmenistanyň audio-vizual önümlerini satýan dukanlarynda türkmen repçilerine değişli rep aýdymlaryny satmagyň gadagyny barada maglumat beripdiňiz. Edil häzirki wagt şu ýagdaý nähili ýa-ni dukanlarda türkmen repçileriniň aýdymlaryna duş gelýäňizmi? هو شغله شو هذا شو قدر النقطة إن يعني أيضا كوردم شو يعني دكان رولين شو دكان ينصف جرام أساسين على تركمن ريبني شخص قدر النواي ويوم شو قدر نشلق أيام برنامج شيء دوام يجي خاص دوسي في تركمن ريبي جور أنواري شو rep aýdymlar gadagan şugasyna Türkmenistanda. Murat, näme üçin gadagyny barada bir maglumat berýärlermi? Şäher olar bu gadagan şuň resmi düşündirişini olaram bilen oklar näme üçin gadaganyny ýöne olaň pikirçe şu rep aýdymlaryna Türkmen jemgyýetinde bolup geçýän wagtlar şu tölemde hemde olaryň aýdymlary has bir erkin görnüşde diýenler. Onuň şol sebäpden rep gadagan diýýärler. Murat, dukanlarda diňe türkmen repçileriniň CD disklaryny satmak gadagyny ýa-da daşary ýurtly reperleriň aýdymlaryny satmagy bolanokmy? Yo, dukanlarda diňe türkmen repçileriniň CD disklary satmak gadagyny diýerler. Daşary ýurt reperleriň CD-leri hemde hatda olaň video kliplerler DVD-leri hem satylýar, arky satylýar. Ony görýär turanoklar. Murat, näme sebäpden daşary ýurtly repçileriň CD disklaryny satmak bolýardy, türkmen repçileriniň aýdymlaryny satmak bolanok? Bu barada bir maglumatyňyz barmy siziň? Hawa zaten gördüm şu dukanyň satyjylaryndan. Ben şu şey dedim. Olaň aýtmana görä türkmen dünýäkini mermoşa Türkmenistanyň hepim düşünýär da olaýdymlar. Türkmen şaýdymlar. Daşary ýurt dünýäkleri bolsa o diýen adama düşünýär. Onuň bolsa ritmi, fari, sonyalar, nemesi öne çekýärlerde. Onlar aýdy bilen sözleri köp düşünen oklar. Şol sebäpden ondan şu daşary ýurt reperleriň önümleri akyn satylýar. Murat, türkmen repçileriniň aýdymlaryny nirelerden alyp bolýar? Şäher bir belläk geçmeli. Türkmen reperleriň aýdymy häzir ýaşlaryň arasynda has meşhur. Hatda şu mektep ýaşyndaky çağlarym şu ýa-ni rep aýdymlary mobil telefonlaryndan beýleki dostlarymyňka ýerip çeýip ýaýrap dur. Men esasanam şol rep aýdymlary internet saýtlardan alýarlar. Onuň audio-vizual önümde satýan dukanlarda gadaganam bolsa käý ýerlerinde şol birlikde satýanlarym bar. Onuň ýa-ni şu diskleri alyp telefonlaryna goýup aýdymlary beýleki ýollaşmalarına edip ýollarynda paýlaşýarlar. Murat, gepleşimize atnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Sag bolun. Joralar hemde dostlar Türkmenistanyň dukanlarynda rep CD disklarynyň satylmagyna garşy bar bolan bu resmi däl gadanlyk barada siz näme pikirde? Garaşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isteseňiz bizi Twitterda täze tolkun habarçymyz Murat Turwan ady bilen tap bilersiňiz. Boy, El Desh, GLM, Moje Cesta, Repro Studio, Lene Jolom, Vala meni uguval, Barakamen, Algagana, Mena meni bayqa, alga barakamen, Sözlerdi jaratyp dine yüzüne taratamen, Çürekdegi sirdi açyp repti çygaramyn, Hakeni bu meni jolum dostum bilip algyny, Bu dinleyen rep aýdymyň häzirki wagt Pragada ýaşaýan Gyrgyzstanly repçi Marat Musakanowyň aýdymy. Eýsem repçiler näme maksat bilen aýdym sadyň rep uruny saýlap alýarlar diýen sonra ulen men Maraty ýüzlenim. Ol öz söhbetdeşliginde rep bolan gyzyklanmasynyň çağlykdan başlandygyny we 7-nji synpdan bäri rep eserlerini döredýändigini aýtdy. Häzir Gyrgyzstanda Marat bilen geçiren söhbetdeşligimizi etjäs. Marat, rep sanatyny saýlap almaňyzyň sebebi näme? 7 класса начал писать текст. Просто сидеть текст. Men çağlykdan bäri aýdym sadyň rep urugy bilen gyzyklanýardym. 7-nji synpdan başlap hem repin tekstlerini ýagny sözlerini ýazyp başladym. Şeýledimin beýleki aýdymlary hem diňleýärdim. Meselem pop, jazz, hip-hop aýdymlaryny hem diňleýärdim. Ýöne beýleki aýdymlara garanyňda rep sanaty meni hasty gyzyklandyrdy.
Meselim rep okuyuçlary, bilsiňiz ýaly repçiler aýdym aýtmaýarlar, olar tekst okuýarlar. Ýagny meni repçilerim nädip diksiýanyň üstünde işleýse gyzyklandyrýardy. Seýlede rep aýdymlarynda beýleki aýdymlara garanyňda has köp maglumat berilýär. Bir zatlar aýtmaga tinansilýär. Şu zatlar hem meniň göwnüme gaty ýaraýardy. Ynhaşyndan soň hem men rep aýdym sazyna has köp üns berip başladym. Больше обратить внимание на рэп. После этого я как бы... Siz rep aýdymlarynyň mazmununda beýleki aýdymlara garanyňda dinleýijilere has köp maglumat berilýär diýdiňiz. Şol maglumatlar nämelerden ibaret? Например, когда ты пишешь тексты, ты можешь... Meniň diýjek bolýanym beýleki aýdymlaryň sözleri ýazylanda 4 tetir ýa-da 6 tetir we soňra meňdeş görnüşde ýazylýar. Emma rep okanyňda, ýagny repiň sözlerini ýazanyňda çäklendirme ýok. Repiň sözlerini her kim öz isleýişi ýaly 20 tetir edip hem ýazyp bilýär, 30 tetir hem edip ýazyp bilýär. Şeýlelikde adamlara aýtmak isleýän ýa-da gurrun bermek isleýän zadyny düşündirmäge has köp wagtyň bolýar. О чём ты хочешь рассказать или о чём ты хочешь спеть? Marat, siziň pikiриňizçe rep aýdym sady beýleki aýdym sadylardan haýsy aýratynlyklary bilen tapawutlanýar? В рэпе ты читаешь рэп, а не поёшь. Вот различие в этом. Esas tapawut repde aýdym aýdylmaýarda repiň ýagny düzülen goşgynyň sözleri okulýar. Aýdym sadyň beýleki ugurlarynda bolsa goşgynyň sözleri okulmaýarda aýdym edip aýdylýar. Şeýle-de repiň bir näçe ugurlary bar. Meselem lirika, underground, ýagny agylyk edici ideologiýa garşy protest duýgusyny beýan edýän sunugat, ýaly ugurlary bar. Rep umumyň bu ugurlary bilen hem aýdym sadyň beýleki ugurlaryndan tapawutlanýar. Repin lirik uğrunda esasanda söýgü temalaryny öz içine alýan eserler ýagny goşgular aýdylýar. Underground görnüşinde bolsa belli bir derejede nägilelik, protest pikirli garaşlar beýan edilýär. Hatda ki halatlarda yarama sözler hem aýdylýar. Onuň saat hem beýlikleri seredirinde has aýgytly bolýar. Şeýle-de repin bu görnüşi gahar gadap bilen aýdylýar. Onuň mazmununda reperler islendik mesele boýunça nägile bolýan temalary barada öz närazilyklaryny aýan edip, soňra protest bildirýärler. Meniň özüm repin lirik görnüşine has gowy görýärin. Meniň ýazan eserlerim hem itaatan söýgü bilen baglanyşykly. Başaça aýdanyňda gowy sözli rep eserlerini taýýarlaýaryn. Мне нравится в основном лирический. Siziň ýan gaýdyşyňyz ýaly rep aýdym sady belli bir derejede bir mesele boýunça öz nägileligiňi aýan etmek, protest bildirmek üçin hem ulanylýar. Bu ýagdaý Kırgyzstanda nähile? Я думаю, относится очень нормально. Да, есть некоторые... Kırgyzstanda her türlü garaşlar bar. Meselem repin bu görnüşini uly höwes bilen dinleýänler hem bar, dinlemeýänler hem bar. Ýöne soňky ýyllarda ýaşlaryň köpüsi repin bu görnüşini halaýarmy gaýdyp pikir edýärin. В основном слушают очень... Kırgyzstanyň Marat bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Türkmenistanyň repçilerimize ýüzlenesim siz hem gepleşigimize gatnaşyp aýdym sadyň buğruny saýlap almagyňyzyň sebäpleri barada görüň berip, öz rep eserleriňizi biziň bilen we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, bizi Facebook sosial ulgamynda hem tapyp bilersiňiz. Facebookda bizi Täze Tolkun ady bilen gözleň. Geçen hepdäniň dowamında türkmen ýaşlarynyň internetdäki işçenligi baradaky gurruna täzelikde gözümilen Nextema adly türkmen sahypasy bilen başlamakçy. Beýleki sosial ulamlarda bolşaly Nextema ulamynda da agdalar öz temalaryny, gyzykly maglumatlar, videolaryny ulamyň beýleki agdalary bilen paýlaşýarlar. Bu ulamda geçen hepdäniň dowamında Maýçyk adly agdanyň tamdyrlary ser salyp, Krasawçyk adly agdanyň gawaňjylyk hakynda we görnüşleri, Maral adly agdanyň enesiniň gyýdy adly temalaryny iň köp okulanlaryň hataryna goşsa bolar. Bu sosial ulamda iň köp okulan tema bolsa ulamyň Meret adly agdasy tarapyndan ýazylan Meniň oglum Serhetçi adly temasy bolupdyr. 17 martda gozalan bu tema 18 martda çenli jemi 293 tapar okulypdyr. Bu temada Merdan Hudaýberdi ifatly illeşimizin ogluny gulluğa uğradyş hakynda gurrun edilýär. Emma welin ýüzler çegedek okulsa-da 18 martda çenli bu tema boýunça agdalar tarapyndan häzirlikçe tesvir ýazylmanlar. Twitter sosial ulamynda bolsa ýuky ýürek adly agda tarapyndan ýazylan ünseriň öýlenje oglanlar. Owalygy şähere öwrenşip biler, ýöne şäherligi owa öwrenşip bilmez diýip ýazan Twitter sosial ulamyň agdalarynyň arasynda dürli pikirleriň dörümegine sebäp bolupdyr. Bu Twitter Merjen S adly agda şäherli bolup owaly oglany durmuşa çykýanlara känwelin öýde owaly bolup owaly oglana barjak däl diýenlere näme diýjek diýip sorag beripdir.
Muňa ýuka ýürek atly agza beýdip uly gürleýänleriň 80 göterimi ýene owa çykýar diýip jogap ýazypdyr. Twitter sosial ulgamynyň Türkmen tweet atly topary bolsa hemmämiz owadan çykanmyda unutmaly däl diýip häzirlikçe bu temadan gürrüňi jemläpdir. Kontakty sosial ulamyna bolsa Türkmen sunuw tälimi atly topar tarapyndan paýlaşylan goşgy agdalaryň ençemesiniň ünsüni çekipdir. Bu goşgyda Kerim Gurbannepesowyň Ömrüme Pent atly goşgysy değişme görnüşinde taliplik ýyllar bilen baglanyşdyrylyp gaýtadan ýadylypdyr. Bu goşgynyň originalyna şeýle diýilýär. Hem akıl ver hem iliňden akıl al. Kitapdan el gara yerden akıl al. Alan zadyň demiň bilen ýakyp al, soň ýene-de ýeriň süýdün emip get diýilýär. Emma değişme görnüşinde Kontakty sosial ulamynda ýazylan goşgyda bolsa hem kopya ver hem kopyadan akıl al. Kitapdan däl internetden akıl al. Alan balyň gözlerine basyp al. Kopyalaryny bildirmänjik zyňyp getdiler. Kerim Gurbannepesowyň goşgysynda ýagny goşgynyň originalynda ýene şeýle setirler bar. Baýt paýlansa 3 baýlagy ilki al. Ilgap baryp saglyk bilen erki al. Ýany bilen çuwal gülki al. Soň tapylar galan zady zyňyp get. Goşgynyň studentler tarapyndan täzeden ýazylan değişme görnüşinde bolsa, bu setirleri öýkünilip döredilen şeýle setirler okap bolýar. Baýt paýlansa 3 baýlagy ilki al. Dersde ýatmak bilen dersten terki al. Çäreden azat sen diýen erki al. Soň tapylar galan zady zyňyp get. 17 martda paýlaşylan bu goşgy 18 marta çenli 156 saparhalanyp 53 ýerde kem gaýtadan çap edilipdir. Şeýle-de sosial ulamyň agdalary tarapyndan bu goşgynyň aşagyna 30 sany tesvir ýazylypdyr. Aziz Mamedow, Mekan Çareýew, Maya Arazyeliýewa, Aşyr Meredow, Begenç Nurmämedow, Cennet Muradowa ýaly agdalar goşgynyň gaty gowy düzülendigini aýdypdyrlar. Student döredüjiliginiň önümi bolan bu gülküli Nediranyň ýagny Türkmenistanyň halk şahyry Kerim Gurbannepesowyň meşhur eserine öýkünilip düzülen goşgynyň dol görnüşine Kontakty sosial ulamynyň Türkmen sunuw tälimi atly toparynyň sahypasynda okap bilersiňiz. Yaşlar, bu hepde hem gepleşigimize berilen wagtyň soňuna ýetip barýar. Her hepde bolşýaly bu hepde hem ýatladyp geçesimler. Islenlik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak isleseňiz, gepleşigimizi gurrun etmegimizi isleýän temadyr teklipleriniz bar bolsa, islenlik wagty biziň hat email belisi azatradio.org email adresimizde hatur edip bilersiňiz. Biz özümiz siziň bilen habarlaşar. Şeýle-de ýatladyp geçesimler biziň her hepde efire edýän gepleşiklerimizi YouTube saytynda hem dinläp bilersiňiz. YouTube saytynda bizi Azatlyk TV ady bilen tapyp bolar. Indi bolsa ähli Türkmen halkynyň ýetip gelen Nowruz bayramyny gutlap siziň bilen hoşlaşýan. Öňümizde Kepdäniň çarşenbe güni giýişlik efir tokunlaryna duşuşýan çak hoş.